Yurdu bağı bosanlığa öwürmek üçin her ýyl millionlarça düýp bag ekilýän Türkmenistanda agaçlar ýene iýdegsizlikden guraýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Gyş we ýaz paslynda 10 ýyl abadançylyk köçesiniň Saparmurat Türkmenbaşy şaýolundan Nur Muhammed Andaliýew köçesine çenli aralykdaky ýüzlerçe agaç damjalayyn usulda iýdi giderli suwarylýardy. Ýöne Tomuz paslynyň gelmegi bilen has takygy iýun aýynyň başynda suwarum işleri edildi. Häzirki wagtda bu ýerde ýüzlerçe agaç gurudy diýip gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 29-njy iýulda gurrun berdi. Onuň sözüne görä şu ýylyň bahar paslynda bu köçäniň ugrunda saýaly we pürli agaç nahallarynyň ýüzlerçesi oturdyldy. Sosna we tuýa ýaly agaçlar bolsa azyndan 4 gerek ekildi ýöne olaryň aglabasy iýdegsizlikden gurady. Bu ýyl bahar pasly ýagyşly boldy. Şu sebäpli bu agaçlar çalt ösüp başlady we şonda olaryň durky oňat hemde sagdyn görünýärdi. Ýöne häzir olaryň köpüsiniň saralyp solandygyny we gurandygyny görse bolýar diýip habarçy belledi. Habarçy agaçlaryň suwarymy hakda döwlet edaralarynyň oňoýly jogap alyp bolmaýandygyny aýdyp, bu barada ýaşaýjylaryň Aşgabat şäher häkimligine we öý dolandyryş edaralaryna edýän ýüzlenmeleriniň netije bermeýändigini hem belledi. Öý dolandyryş edaralarının käbir işgärleri baglara iýdeg etmeli jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleriniň iýun aýynyň başyndan bäri 6 asyr kölünde işleýändigini aýdýarlar. Olar şu sebäpli şäherdäki agaçlary iýdeg edilmeýändigini belleýärler diýip habarçy aýtdy. Habarçy şu günler bir näçe höwesçiň ýaşaýjynyň mümkin boldugyça agaçlary suwaryp, olary halas etmäge synanşýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Aşgabat şäher we Köpetdağ etrap häkimliklerinden şeýlede jemaat hojalygy müdirliginden kommentari alyp bilmedi.